Hani urananda. Öyle harapla. Ataýyn mı aýagyňdan? Ne Hacı. yaptın lan? Aýagyňdan ataýyn mı? Berin ara. Türkiye'nin sikeyin de Abdullah'ım. Amerika'nın milyona tanır sikeyin. Aferin ha. Barabay. Nämäni? Ne Gepleme. yaptın? Öyle gitti ya motorla. Gepleme. Ana inecin sikeyin de Abdullah'ım. Gepleme. Merk ve Doktor Abdullah. Merk ve Doktor Abdullah. Näme diýdiňiz? Garanti. Näme diýdiňiz? Oh, ne zaman verdi sana? Şume. Ha, petavattan mısın lan sen? Ya Ferik'ten. Pirlikte de bana şuma, şul motorsa. Ha. Şulanım nerede? Ýok. Ha gidivereyim de. Eý Hajy aga. Hajy aga. Dostum ýanyna geljek diýip şöyle diýýär diýýär. Ha? Dostum ýanyna geljek diýip şöyle diýip aýtýar diýýär. Gelse şunlar passa beşim. Nagmattan bular da yok. Pirlik eken bildim. Ha. Billerin inemir yok hali ölüp giden merdende. Ýok. Ha bir atıp takanın gelip ben yoktum. 20 yıl Pakistan'da oldum. Ha. Pakistanda diý. Pirlikten misin lan sen? Hawa. Sen öldü gel kara. Ha. Bir numara. Boldy Hudaýarňa. Hajy aga. Hajy aga. Ya Hudaýarňa. Gollanty. Arabada erte diýjegine büküre ýowmul diýip, sana ýagşy belle. Arap indi. Ha, araba geplen pille ýüpüre büküre ýowmul diýär. Ha. Ha. Şol araba geplemese seni atdy özüni şobada atyň teňe. İnşallah. Taşlaryňa. Hajy aga. Kabul Eşrep Gani geljek Ýok, diýip, boldy. Jöwüzjan dostum geljek diýip. Gidiberiň indi pul gerek däl. Boldy, boldy. Ha. Hiç sikeyin atany senin. Sikir demek o. Köynegini ýyrtan. Dostum ne perekeri. Şol eken ha. Ne yaptı? Bol. Neden geldin? Hani bol bol. Hani Şerif Gani? Hani Şerif Gani? Hani Şerif Gani? Hani? Tafane? Nerede gav? Tafane? At! Hani Şerif Gani? Ha nakara. Hani Gülbettin neydi senin? Pakistan'ın etiken urumuliğine. Hani Pakistan'ın neydi? Ha nakara. Hani Gülbettin neydi senin? Gülbettin'in. Hoş fikrim al salam alayım özün atıp doy soň bile. Atmar de dere otayım. Ha? Hani Gülbettin'in senin hani? Dostum ne terzali. Hani Gülbettin ne fele? Bana bir şey dostum sikeyim. Salamda koyun da. Durma durma. Sikeyim dostum he. Gelip otur dostum akçı. Akçı gelip otur dostum hey. Bay bay bay.